Halkara pul gannasy 2023-nji ýylda Türkmenistana jemi içerik önümiň ötüş derejesiniň 2 götürme deň bolanyny aýdýar. Türkmen hökümeti bu görkezijiniň degişli döwürde 6,13 götürme barabar bolanyny eglan etdi. Synçylar hökümetiň resmi statistikalaryny soraga asynalýarlar. Halkara pul gannasynyň missiýasy ýurtdaky makro ykdysady ötüşleri we maliýe ýagdaýlaryna baha bermek üçin hem de Türkmenistanyň ykdysady siýasatyny, şeýle hem ykdysady tewekkelçilikleri ara alyp maslahatlaşmak maksady bilen 27 mart 9 aprel aralygyna Aşgabatda bolup ýokary derejeli hökümet resmileri, işebur toparlaryň, maliýe ulgamlarynyň we diplomatik birleşigiň wekilleri bilen duşuşdy. Missiýa saparyň ýygyny çap eden beýanatyny 2024-nji ýylda Türkmenistanyň ykdysadyýetynyň ötüş tepkiniň 2,13 götürme barabar boljakdygyny çaklady. Şeýle-de pul gannasynyň sanlaryna görä Türkmenistanyň inflasiýanyň 8 götürme çykmagyny garaşlýar. Halkara pul gannasynyň ekspertleri Türkmenistana valyutanyň resmi hümmetine gaýtadan seretmegi we düýpli üýtgetmegi maslahat berýär. Missiýanyň beýanatyna görä Türkmenistana valyutanyň resmi we resmi däl hümmetini birleşdirmeklik ykdysady ýoýulmalary we dolandyryş gowşaklyklarını azaldyr. Şeýle-de maliýe guramasynyň ekspertleri Türkmenistanyň halkara geçirimleri boýunça bar bolan valyuta çäklendirmeleriniň aradan aýrylmagyny hem maslahat berýärler. Şeýle-de halkara pul gannasynyň missiýasy Türkmenistanyň döwletiň ykdysadyýety administrativ gödäwçiliginiň azaldylymagyny maslahat berýär. Şol bir wagtda ykdysady statistikalaryň hiliniň, el ýeterliliginiň hem de ygtybarlylygynyň ýokarlandyrylmagy, aýdynlygyň hem de ygtybarlylygyň artdyrylmagyna ýardam berer. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanyly Berdimuhammedow fevral aýynyň çykyşlarynyň birine Türkmenistana jemi içerik önümiň ötüş tepkiniň 2023-nji ýylda 6,13 götürme deň bolanyny eglan etdi. Halkara pul gannasynyň jemi içerik önüm boýunça 2023-nji ýyl üçin çap eden sanlary Türkmen hökümetleriniň hödürleýän sanlarynyň 3 esse çemesi az bolup bu ýagdaý synçylarda sorag döredýär. Aşgabatda siýasatçynas Kümüş Baýryýewa halkara pul gannasynyň soňky beýanaty boýunça beren teljermelerine Türkmen statistikasynyň diňe propaganda maksatlaryna hyzmat edýändigini aýtdy. Manadyň dollara bolan gatnaşygynda resmi we hakyky nyrklaryň bolmagy türkmen ykdysadyýetyniň gaýtadan gaýrata galmagyna ýol bermeýär. Diýip Aşgabatda siýasatçynas aýtdy. Onuň sözlerine görä daşary ýurt valyutasynyň resmi däl alyş-çalyş nyrkynyň bolmagy ýurtda valyutanyň erkin sowdasynyň ýokdugyny aňladýar we bu ýagdaý hususan kiçi we orta telekeçiligiň ykdysady işçiligini bökdüýär. Ýönetimçiniň anancına görä türkmen ykdysadyýetyniň iri oýunçylary konwertasiýa mümkinçiliklerini tapýarlar. Bu ýagdaý bolsa hususy telekeçiligi, hakyky bäsleşligi ysmat edýär. Ol ýurda import edilýän haritlaryň we hyzmatlaryň valyutanyň gara bazar bahasyndan aýlyklaryň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň bolsa resmi kursdan hasaplanylýanlygyny, bu ýagdaýyň bolsa ýylatyň satyn alyjylyk ukybyny pese gaçyrýanyny gurrun berdi. Şeýlelikde ýylatyň girdijileri resmi kursda görkezilýär. Ýöne ýylatyň bazar sebedi valyutanyň gara bazar bahasy boýunça kesgitlenýär. Häkimetler zähmet haklaryny, pensiýalary we döwlet kömek pullaryny bolmalysyndan 5,5 esse çemeti az töleýär. Diýip Aşgabatda synç aýtdy. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alyş-çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat hökmüne saklap gelýär. Ýöne valyutanyň gara bazaryna dollar resmi kursdan 5,5 esse çemeti has gymmat satylýar. Meselem 3000 manat çemesi aýlyk alýan raýatyň zähmet haky dollaryň resmi alyş-çalyş bahasy boýunça 857 dollara, valyutanyň gara bazar bahasy boýunça takminan $140 barabar bolýar. Hatta orta möçberlerdäki zähmet haklary bilen oňşup bolmaýanlygyna göz getirmek üçin bölek satywdaky we bazarlardaky bahalara seretmek ýeterlik bolar. Pensiýalar barada gürrüň hem ýok, olar bilen diňe tatal ykdysadyýet şertlerinde oňşup bolar. Diýip Kümüş Baýryýewa aýtdy. Halkara pul gannasynyň bilermenleri beýleki teklipnamalar bilen bir hatarda döwlet maliýe dolandyryş reformalarynyň hem de döwlet ýeçiligindäki kärhanalary boýunça reformalaryň giýjak goýulmadan ýerine ýetirilmegini maslahat berdi. Halkara pul gannasynyň beýanatyna görä bu çäreler 2014-nji ýylda kabul edilen büdjet kodeksiniň talaplarynyň berjaý edilmegini hem öwrü üçin alýar. Bu kodeks beýlekkä bir özgertmeler bilen bir hatarda ýeketäk hazyna hasabynyň esaslandyrylmagyny, maliýe hasabatlylygynyň we aýdynlygyň ýokarlandyrylmagyny talap edýär.